okçuluň, hiç toralmaz pikiri tutup oturanyň, ýa bolup üsse çykanyň, gyzaryp öňe gideniň, akdyrar gazanyna bala bir dünýe. Kimse haram yer, aç gözi doýmaz. Jühütler garybyň hamyny soýar. Kimse gözel gelni peýdasyna ulanar. Onuň golundadyr ýuwan bu dünýe. Gözläp hak hukugun, hile defterin ýyrtar. Ölçäp kesip adalet bilen söwüşen, ijek çöregini daş içinden çıkaran adam zady bozar, yalan bu dünýe. Kimler wyjdanyny, mertebesini satarsa, käbirisi yallaklap günün atarsa, hem günäli hem de güýçli suwdan gowru çıkarsa, mydamyň ýanyna bolar bu dünýe. Emma bu iş beýle gitmez dostlarym. Düýede çekip bilmez agyr ýükü dogannam. Teljermesek yaraň jerhet iriňin elbetde çaýkalar suw bu dünýe. Kızlar mara kurban haydınız, ay güzel gelin kızlar mara